Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 10-njy iýuny hepdeniň duşanby güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watanşy diýärim. Korrupsiýa garşy görüşýän aktivist we opozisiýon siýasatçy Aleksey Navalny korrupsiýa garşy planlaşdyrylan protestleriň öňü tirasynda Moskwada öz öýüniň golynda tutsa edildi. Onuň aýaly Yulia Navalny adamsynyň öz tarapdarlaryny 10-njy iýuna planlaşdyrylan protestleri geçirmäge ündändigini Twitter arkaly habar berdi. Navalnyň korrupsiýa garşy görüş fondundaky çeşmeler öz edara jaýynda elektrik togunyň we internetiň kesilenligini aýtdylar. Moskwadaky protestler yerli wagt bilen sagat 14-de bellenipdi. Şuna meňdeş demonstrasiýalaryň ýene 200 çemmeti şäherde geçirilmegi planlaşdyryldy. Moskwadaky demonstrasiýany häkimetler tarapyndan ruhsat berilen şäheriň çet bölегinde geçirmek göz tutulupdy. Emma 11-nji ýylda Navalny öz tarapdarlaryny Kremliň golyndaky Tverskaya merkezi köçesinde geçirmäge çağırdy. Navalnyň korrupsiýa garşy mart aýynda geçiren protest aksiýasyna köp adam gatnaşyp, diňe Moskwanyň özünde 1000 çemmeti adam tutsak edilipdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres we Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bu merkezi Aziýa ýurdunda adam hukuklarynyň ýagdaýyny ara alyp maslahat etdiler. Guterresiň 10-njy ýylda geçirilen gepleşikleriň ýa-da jurnalistlere aýtmagyna görä Birleşen Milletler Guramasy Täjikistana guramanyň adam hukuklary boýunça rekomendasiýalaryny berja etmäge ýardam berer. Guterres merkezi Aziýa ýurtlaryna edýän saparyny 8-nji iýunda başlap Kazakstana barypdy we regionyň 4 ýurduny şeýlede Ortaýa Hytaý guramanyň iktisam täze Pakistany we Hindistany öz içine alýan Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine gatnaşypdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary 10-njy iýunda Özbekistana we 11-nji iýunda Kyrgyzstana tapar etdi. 13-nji iýunda Guterresiň Türkmenistana barmagyna garaşylýar. Human Rights Watch guramasy 7-nji iýunda çap eden beýanamatynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärini Merkezi Aziýa ýurtlarynyň liderlerine basyş edip takyk öňe gidişlikleri şol sanda gyňamalaryň demonstrasiýalary hem söz azatlygyny basyşlaryň soňuna çykmagy talap etmäge ündedi. Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat, Duşanbe, Aşgabat, Sina reýsini amal aşyrar. Türkmenistandan bu täze halkara uruwunça uçuşyň 10-njy ýylda Boeing 737-800 kysymly uçar tarapyndan amal aşyryljakdygyny türkmen mediasy habar berdi. Ma'lum edilişine görä Aşgabatdan Duşanbe barýan birinji uçar Türkmenistanyň resmi toparynyň agzalaryny alyp barar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýol başçylaryny, agza kompaniýalarynyň başlyklaryny we täýatçylyk şirketleriň wekillerini öz içine alýan türkmen delegasiýasynyň agzalary Duşanbe bir günlük saparynyň dowamında iki ýurdun arasyndaky howa gatnawyna degişli meseleler boýunça gepleşik geçirirler. Resmi maglumata görä Türkmenistan ýakyn wagtda Täjikistana ýygyderli howa gatnawyny ýola goýmagy planlaşdyrýar. Howa gatnawy iki ýurdun arasyndaky iki tarap bilen alalyşyklaryň esasynda amala aşyrylar. Türkmenistanyň 1992-nji ýylda düýbi tutulan milli aviakompaniýasynyň dünýäniň 15 çemmeti ýurduna gatnaýan uçurlaryna aviabiletleriň heminde internet arkaly satylmagy meselesi ýa-ni ýakynda döwlet derejesinde maslahat edildi we prezident Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan makullandy. Merkezi Aziýa boýunça maglumat berýän düýbi ortaýa ýerleşýän Ferganaru atly meşhur websayt Kyrgyzstanda petiklendi. Bu ýagda internet neşriniň habarçysynyň etnik ýigrenji tutaşdyrmakda aýplanyp suwut edilmeginiň ýa-da gabat geldi. Ferganaru neşriniň baş redaktory Daniel Kislov 11-nji ýylda çap eden beýanamatynda öz habarçysy Ulugbek Babakulowyň suwut edilmeginiň ertesi websaytyň petiklenenligini aýtdy. Kislov Babakulowyň suwut edilmeginiň we saýtyň petiklenmeginiň siýasy matlaplydygyny aýdýar. Şeýle-de ol neşriň Babakulowyň derine wagtynda bolan döwründe habarçysy bilen gatnaşygy bes edenligini belleýär. Babakulowa garşy gozgalan iş onun bir özbek we 4 kırgız adamyň arasyndaky konflikt barada may aýynda çap eden we sosial ulgamlarynda reaksiýa döreden makalasyna esaslanýar. Kırgız kanun çykarjylary 1-nji ýylda Babakulowyň makalasyny öjükdürüji diýip adlandyrdylar we onuň 2010-njy ýylda Kyrgyzstanyň gün ortasynda kırgızlaryň hem özbekleriň arasynda bolan etnik ara çaknaşyklaryň ýyl dönüminiň öňü tirasynda bolandygyna hünse çekdiler. Şol çaknaşyklar zerarly 442 adam wepat bolupdy. 2-nji ýylda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan jurnalist Babakulow meseleni gozgamak islenligini emma ýigrenji tutaşdyrmak niýetiniň bolmanlygyny aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň Türkmenistana saparynyň öňü tirasynda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary ony ýurtda adam hukuklarynyň problemalaryna ünsü çekmäge çağırdylar. Türkmen türmelerinde direksiz giten onlarça adamyň ykbaly barada maglumat berilmegi ugrunda iş alyp barýan olary diri görkezän atly halkara kampaniýasy Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretäriне we Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zeytrat Al-Huseyniň adyny ýazan açyk hatynda sizi Türkmenistanyň liderleri şol sanda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bilen duşuňyzda Türkmen häkimetlerinden ýurduň türmelerinde adamlaryň zor bilen ýitirim edilmeginiň maskaraçylykly tejribesini desine bes etmegi talap etmek üçin öz yktiýaryňyzy ulanmagy çagyrýarys diýip bellenýär. Olar diri görkezän atly kampaniýa Türkmen häkimetlerini ýurduň türmelerinde zor bilen ýitirim edilen adamlaryň ykbaly barada olaryň maşgala agzalaryna we halkara jemgyýetçiligine maglumat berilmegini, olaryň hossarlarynyň ýanyna goý berilmegini, halkara synçylarynyň şol sanda halkara Gyzyl Haç Guramasynyň wekilleriniň Türkmen türmelerine şeýle-de owadan Depe Gizlin türmesine goý berilmegini talap edýär. Kampaniýanyň çap eden sanawynda soňky 10 ýyl çemesi döwürde Türkmenistanda tutsak edilip direksiz ýeten 88 adamyň ady görkezilýär we olar barada maşgala agzalaryna şu gün köneçenlik hiç hili habar berilmeýänligi aýdylýar. Tutsaklykda direksiz ýetenleriň sanawynda Türkmenistanyň öňki prezidenti merhum Saparmat Niýazowyň janyna kast etmäge synanşyk diýilip Türkmen häkimetleri tarapyndan atlandyrylan wakalara gatnaşykda aýplanyp tutsak edilenleriň onlarçasy şol sanda öňki daşary işler ministri Boris Şehmuradow we ýurduň Birleşen Milletler Guramasyndaky öňki ilçisi Batyr Berdiýew bar. Türkmen türmelerinde zor bilen ýitirim edilmeler meselesi halkara guramalarynyň şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary we gynamalara garşy komitetläriniň maslahatlarynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýyllyk duşuklarynda ensemegede gozgalypdy. Türkmen hökümetine bu tejribäni bes etmek hakynda rekomendasiýalar edilipdi. 10-njy ýylda Türkmenistanyň ýolbaşçylary Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň Türkmenistana çek saparynyň gün tertibi barada maslahat geçirdi. Emma resmi maglumatlarda Türkmen ýolbaşçylarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary bilen geçirijek duşuklarynda ýurtda adam hukuklaryna degişli problemalaryň gozgalyp-gozgalmajagy ma'lum edilmedi. Antonio Guterres'iň Merkezi Aziýa ýurtlaryna edýän regional saparynyň çäginde Aşgabatda 13-nji ýyłynda barmagyna garaşylýar. Şu ýylyň başynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary wezipesine geçen Antonio Guterres bu wezipede Merkezi Aziýa regionuna 8-nji ýyłynda başlan ilkinji saparynyň çäginde Gazagstana, Özbekistana, Kyrgyzstana we Täjikistana sapar etdi. 11-nji ýylda Duşanbede Täjikistanyň prezidenti bilen geçiren duşugynda Guterres bu ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýyny gozgady we hususan da Birleşen Milletler Guramasynyň Täjikistana guramanyň adam hukuklary boýunça rekomendasiýalaryny berja etmegine ýardam berjekdigini ma'lum etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining Merkezi Aziýa saparynyň öňü tirasynda Human Rights Watch guramasy 7-nji ýylda çap eden öz beýannamasynda Guterres Merkezi Aziýanyň liderlerini batyş edip takyk öňe güdüşlikleri, şol sanda gynamalaryň, demonstrasiýalary hem söz azatlygyna batyşlaryň soňuna çykmagy talap etmäge ündedi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Şu gün ýagny 12-nji iýunda çağa ähmetine garşy bütün dünýä günü bellenilip geçilýär. Munyň bilen baglylykda habarçymyz Sultan Açylowanyň Daşawuz welaýatynyň Gurban Sultanyjy etrawynyň ýaşaýjysy Üzümgül daýza bilen Tewitdäki çağa ähmetiniň ýagdaýy baradaky geçiren söhbetdeşligini eşitdirýäris.
Yeri gelende belletek bu interwiýusy ýylyň aprelinde ýazgy edilipdi. Ular mal bakyalar, paxta teriyeler, otaq otatyalar, şu 5 manat üçün. Näçek şu gününü görecekler da. Nähilek masgalalaryň çağalary şeýle işe gitmeli bolýar. Pes hojalyklar. Ine şu günü üçün, ine meni mysal üçün meni otum ormaly bolsa, şu gününü görülmeýän geliller gelip 3 olup 4 olup meni otumu oryalar. Ha, men olara bir 200 manat, 300 manat berýän. Ana şu neçe günü üçün her kimin işlerini etibiren hojalyklarymken, şu hiç yerden bir manatam girmeyen hojalyklarken, ayına olsun, gününe olsun, şonun üçün hem yine bir pularak hojalyklaryň o hyzmatini, kirini ýuwup beredi, garlaryny ýuwup beredi. Ana şunu etip 5-10 manat alıp çağalaryny bakyp beren hojalyklarken bizde. Nus ýanky paxta ýygmana, mal bakmana uğradylan çağalar, näçerek ýaşdaky çağalar şeýşe iýerilýär. Indi 12, 13, üçinçi 15 anasını ýaşdaky çağalar. Paxta ýygym döwrü mektep döwrüne gawat gelýär, okuw döwrüne. Şu okuw döwrüne paxta ýygmaga çykmaly bolýarlarmy? Mektep güllerem şu okuwdan gelgenden soň malyny bakmaka gitýärler. Paxta ýygmana gitýärler. Bizem 5 manat alýas, 10 manat alýas diýip, şolar şu okuwdan gelýäni soňam gitýärler. Otağa motayalar. Şular mektepden boşatylan ok, mektepden uğradylan okmy? Yo, mektep tarapyndan nemetmeýärler. Öz hojalykyna gelgenden soň üýündekiler bilen nemetýärler. Şu bazarlarda şugullarym galtak turup beren çağalara dosta bolýarmy? Häzirlerem kän şu. Şu taçka sürep ýaşgana çağalar. Özümüz hem şu toklara, mallara im alsak, haltalarımızın yanında dururlar yankılar. 10 yaşar, şu 10 yaşardan kenemese o yankının yaşı. 12 yaşar, haltakini görsen şu keravatın ululukı deyin. Üstüne balam sen çekip bilesemi, alıp barıp bilesemi. Alıp barıp bileyen ma pulunuzu verseniz boldu. Alıp barıp verecek dep yankılar. Midana yüklemen dep yapışıyalar yankılar. Onun şonu ertip berbilýärlermi? Şolar kynçylyk çeken okmy, agyr düşen okmy şolara galtak öýrenmek? Agyr düşedi. Onsa yan başına yine de özüniň jigileri, menemeleri iteleşip, kömekleşip alıp barýarlar. Şu diýişi bilen çekenni etip alıp barýarlar. Balagınalar. Çoňundan näçe tölýäňiz? Şu haltasına bir manattan beriň dedi. 3'ünü yükleň, 2'ni yükleň, 4'ü yükleň dedi. Biz aparýas, biz onu aparmak bilen oýlanmaň dedi. Yok balam 2 gezek gel dep men nemese ben dayan, içim oğuşadı dayan çağalara. Üzerine azar da bu kime nemesi bar onun. Ata eneleri şuna razı olup şu iwerýärler, özleri çekedi de azarynam. Onun şolarna Tomut kanikulunda diýinjal şöýlenede de gidibilýärlermi ýa gidibilen okmuşlara yeter yetmez maşgalaň çağalary. Yo, lager wame. Lagere gitip bilmeýärler. Hiç yere gitip bilmeýärler çağalar. Hiç yere gitip bilmeýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümüne Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Aziýada 2017 oýunlarynyň geçýän pursatyny paýtagtyň awtomobil ýollaryny tertip düzgünüň üpçün edilmeginiň wajypdygyny bellädi. Geçen şenbe günü geçirilen Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki mejlisiniň dowamyny Gurbanuly Berdimuhammedow şu ýylyň sentýabrynda geçiriljek oýunlaryň dowamyny ýolagçylara hyzmat etmegiň, hilini we medeniýetini ýokurlandyrmagyň zerurdygyny hem nygtap, bu meseleleriň degişli ýolagçylaryň hemişe üns merkezinde durmalygyny hem sözüne goşdy. Imma Berdimuhammedow Aşgabatyň ýollaryndaky tertip düzgünüň şeýlede ýolagçylara edilýän hyzmat bilen baglykda anyk nähili bärden gaýtmalaryň kemçilikleriň bardygyny agdamady. Şeýlede ol beren tawşyrygy boýunça takyk nähili şäherleriň görüljekdigi dogrusyny hiç zat aýtmady.
Prezidentin bu uğurdak çıkışı bilen birlikde Aşgabatlılar eýýäm bir näçe günden bäri onsuzam berk diýip häsiýetlendirilýän köçe ýol gözegçiliğiniň hasda putulandyrylýanlygyny aýdýarlar. Ozal diňe protokol köçelerini berk gözegçilik bolan bolsa, inni oňa ýanaşyk mikrorayonlaryň içinden geçýän ýollarda da gözegçilik güýçlenýär. Inni 3-4 günden bäri polisiýanyň ýol gözegçilik şeýlede patrul gullugynyň işgärleri ýanaşyk ýollarda giýje gündüziň dowamyny hiç hili ulugyň durmagyny, hatda sehel çewagt teginmegine de ruhsat bermeýärler diýip Aşgabatyň parahat bir etrapçysynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Şol bir wagtda ýurdun beýleki künjekleriniň gelýän türkmenistanlylaryň, ýagny vilayet belgili uluglaryň Aşgabada goýurilmezlik düzgünniň eýýäm 2 ýyl çemesi dowam etmegi bilen birlikde häzir paýtagtyň dürli künjeklerini ýörüýti barlyk gözegçilik nokatlary we durulgulary ýola goýulyp başlandy. Munun bir hepde çemesi ozal Aşgabatyň gündegörünü paýtagtdan 16 kilometr daşlykdaky awtodurulganyň guruluşy tamamlanyp, onu munun beýlek. Ahal welaýatynyň gündegörünün şol sany tejenden Kakadan, Saragtdan hemde Lewap we Marib welaýatlarynyň gelýän awtologlar paýtagda salynman saklanýar. Şeýle de paýtagtyň demir gazygyny Çogonly pasiýolugynyň eýýäm gurulan awtodurulgada Daşowuz welaýatynyň hemde ahalyň demir gazyk etraplarynyň gelýän uluglar Aşgabada goýurilmän şol ýerde saklanmagy mejbur edilýär. Bundan başga, häzirki wagt Aşgabatyň günwatarynda paýtagtdan 25 kilometr çemesi daşlykda Bawarap owasynyň günorta günwataryna ýene bir barlyk gözegçilik nokodunyň we awtodurulganyň guruluşy alınıp barylýar. Atlandyrylmalygyny soran polisiýanyň ýokary derejeli bir işgäriniň Adatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, bu ýerde Balkan welaýatynyň we ahalyň günwatar etraplarynyň Göktepeden Bäherdenden gelýän awtologlar hem saklanyp, olaryň Aşgabada girmeginiň öňü alynýar. Aşgabatyň çäginde saklanan vilayet belgili uluglarda gelen Türkmenistanlylar mundan soň paýtagta ýörüýti bellenen awtobusda aşmaly bolarlar. Bu çäklendirmeleriň Türkmenistanlylaryň hereket azatlygyna ýetirýän täsiri bilen birlikde vilayetde gök bakçy önümlerini ýetişdirip paýtagtyň bazarlaryna getirip satýanlara da yaramaz täsir ýetirjekdigine üns çekilýär. Inni gawun garpyz bakçy önümleri ýetişip başlaýar. Paýtagty getirip satmasak, bärde onuň xridary az. Polisiýa ýüz tutanmazda tapawdy ýok. Ulugyň Aşgabada salynmaz diýip jogap berdiler. Inni ol eklenjimizem kesilene meňzeýär diýip Bäherdenlik kärindeşileriň biri gurrun berdi. Ne hökümet maslahatlaryna, ne de döwlet mediasyna ýurduň transport gatnawyna girdilen çäklendirmeleri ýa-da inni girdiljek täze düzgünler barada ilat köpçüligine hiç ýyl habar berilmeýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Adatlyk radioda gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Şu ýylyň 17-nji sentýabrynda Aşgabatda geçirilmeli 5-nji Aziýa oýlary münasibetli Aşgabatyň etegindäki gadymy Nusay galasyndan Badalga berilen 500 günlük atly ýörüýüşe gatnaşyjy 17 atlynyň Aziýa oýlaryna 100 gün galanda Mar şäherine gelmegi münasibetli. Hemde Aziýada 2017 5-nji Aziýa oýlary halkara metbugatynda atly media forumyň geçirilmegi münasibetli Mar welaýatynyň ýaşaýjylary 10-njy iýunda atly ýörüýüşe gatnaşýarlary garşylamak çäresine çekildiler. Maryanyň welaýat häkimliginiň eferde adynyň tutulmazlygyny soran bir işgäriniň aýtmagyna görä, bu çäre Mar welaýatynyň ähli mektep mugallimleri, mektep okuwçylary, Mar şäherindäki orta we ýokary okuw mektepleriniň talipleri, medeniýet we sunat işgärleriniň ählisi çekilipdir. Etraplardan çäre gatnaşmaly işgärleriň mektep okuwçylarynyň bir gün öňünden ýörüýte awtologlarda Mar şäherine alınıp gidilendigini ýolatyn şäheriniň ýaşaýjysy Mugallym Amaýsa gurrun berýär. Onuň aýtmagyna görä bir gün öňünçe çäre gatnaşmaly adamlar ýörüýte awtologlarda Mar şäherine alınıp gidilipdir we atly ýörüýüşe gatnaşjylary garşylamak üçin jaly koridor gurnalypdyr. Çäre gatnaşmaly adamlar iş orlaryny taşlap bu çäre gatnaşdyrylan bolsa, käbir edara kärhanalaryň diňjalşdaky işgärleri hem öz diňjalşlaryny totatyp bu çärelere gatnaşmaga mejbur edilipdir. Udalaşamdan aýak üstünde durmaly bolan çäreçiler ertirki güne taýýarlyk üçin uzaklyk ýany hem hereketde bolandyklaryny aýdýarlar. Mar
şäheriniň köp uğurly sport toplumunda gurnalan çäreleriň resmi ýagdaýda geçirilendigini, bu çärelere tomaşa etmeli adamlaryň gözaldan sanawynyň düzülmegi bilen köp uğurly sport toplumuna adaty şäher ýaşaýjylarynyň goýberilmändigini Marly Orasaha daga aýdýar. Howanyň derejesiniň 40 gradusdan geçen şu günlerinde şeýle çäreleriň gurnalmagy bilen diňe bir mektep okuwçylarydyr, çağalar barlarynyň körpeleri däl. Ula adamlaryň hem az susuzlukdan ejer çekmeli bolýandyklaryny hem Orasaha daga sözüne goşýar. Assahowada odalaşymyň aýagy üstünde duran çağalaram, ullaram ertesi güni hem uzaklygyny günüň aşagynda butnaman durmaga mejbur edildiler. Öz ýanynda iýmet ýa içme üçin gaplanan suwlary hem almaga ruhsat edilmeýänligi üçin käbir mektep okuwçylarynyň özünden giden pursatlarynyň hem bolýandygyny bu çärelere gatnaşan çäreçiler gidilip hem duranoklar. Çäreçileriň aýtmaklaryna görä helakçylyga düşýän çağalaram, ullaram gerekçe medisina kömegini hem alman, olary göze ilmediýäli bu kurak gere çekýändiklerini, çäre gutarman bolsa olaryň öýlerine barmaklary üçin hiç bir alada edilmeýändigini, telewizioniýa arkaly bolsa ählidadyň gulala gullukdygynyň magtalýandygyny hem çäre gatnaşyp kösenän ýaşaýjylaryny ýaýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar öňlügi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Ten satmakda aýplanýan türkmen zenany we ýaranlary tutuldy. Türkiýanyň tanymal turizm şäheri Bodrumda ten söwdasy bilen meşgullanýan daşary ýurtly 6 zenan bilen olara araçylyk edip pul gazanýanlygy öňe sürilýän 2 türk raýaty polisin gurunan operasiýasyna ele salyndy. Ten söwdasyna aýplanýanlaryň birim Türkmenistanly bir migrant zenan. Bodrum etraf polisiniň işgärleri bir ay mundan owul Bodruma gelen we ten söwdasy bilen meşgullanan Kyrgyzstanyň raýaty 3 zenan, Russiýanyň raýaty 2 zenan bilen Türkmenistanyň raýaty 1 zenany 2 hepdeläp tekniki hem fiziki görnüşde ýyzarlaýar. Hünärleri çağı hekimi, kompýuter hünärmeni, şepagat uýasy we turizm ýoly bilen bolan ol daşary ýurtly zenanlaryň ten söwdasynyň iş göläp ýörkä tanışan 43 ýaşyndaky SB we 44 ýaşyndaky H atlar ayatlar tarapyndan gurnalyanlygy keskitlenýär. Yeterlik delilnamalar jemlenenden soň operasiýa gurunan Bodrum polisi ten söwdasyny edýän daşary ýurtly zenanlardan 2 sanasyny bir auto ulugyň içinde jynsy gatnaşykda ka. Ýene 2 sanasynam ýönöke geyimli polisler bilen ten söwdasyny edýän mahaly ele salýarlar. Polisler beýleki 2 daşary ýurtly zenanam Bodrum şäheriniň Gümbet mahallesinde ýerleşýän bir myhmanhanada ten söwdasyny gurnaýan SB we H atlar ayatlar bilen ele salýarlar. 29 ýaşyndaky Russiýanyň raýaty NY atly zenan polisiýaky soragda gaty gymmat myhmanhanalarda dynjallyk we şoň üçin pulumuz derrew gutordy. Bodrumy gaty haladyk. Onsoň myhmanhanalarda özümize iş gözledik. Ýöne gowy iş tapyp bilmedik. Onsoň şol 2 adam bilen tanışyp olaryň guramaçylygyna ten söwdasyna başladyk. Gazanjymyzyň ýarsyny ol guramaçylara berýärdik. Diňe 2 hepdäniň dowamynda ten söwdasyndan 50.000 Türk lirasy, ýagny 14.000 Amerikan dollary meçberine pul gazandyk. İş tapyp Türkiýede galmagy maksat edindik. Hiç kim bizi ten söwdasyna mejbur etmedi. Bizem hiç kime zor bilen bu işi ettirmedik diýip düşündürüş berýär. Ten söwdasy bilen meşgullanan Türkmenistanyň zenan bilen beýleki daşary ýurtly ýaranlaram deport edilmek üçin Muğla welaýatynyň polis edarasynyň migrantlar bölümine tapşyryldy. Ýatlap geçsek ten söwdasy bilen meşgullanmakda aýplanýan türkmen zenanlar barasynda Türk mediasynda ýygyderli maglumatlar berilýär. Aprel aýynda Bolu welaýat polisiniň işgärleri Bolu şäheriniň Tabaklar mahallesindäki bir öýde biri 22 beýlekisi bolsa 42 ýaşynda 2 sany Türkmenistanyň zenan bilen olaryň ten söwdasyny ýoly goýup gazanç etmekde aýplanýan türk raýaty ele salynypdy. Şeýlede Antaliýanyň Serik etrawynyň polisleriniň Kadriye mahallesindäki bir mehmanhanada 150 türk lirasyna ýagny 40 dollara tenini satýan daşary ýurtly zenanlary tutandy we olaryň arasynda Jahan Hudaýberenow atly bir Türkmenistan raýatynyň bolanyny ma'lum edilipdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Korrupsiýa garşy görüşen aktivist we opozisiýon siýasatçy Aleksey Navalny korrupsiýa garşy planlaşdyrylan protestleriň öňü tirasynda Moskwada öýüniň golaýynda tutsak edildi. Onuň aýaly adamsynyň öz tarapdarlaryny 12-nji iýuny planlaşdyrylan protestlere geçirmäge ündändigini Twitter arkaly habar berdi.
Navalny'nin korrupsiýa garşy görüş fondundaky çeşmeler öz edara jaýlarynda elektrik togunyň we internetin kesilendigine aýtdylar. Has doldurak maglumatlary habarçymyz Araz Pirusdan dinläliň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Araz Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Alexey Navalny bilen onun goldawçylary tarapyndan tutuş ýurt boýunça gurnalan korrupsiýa garşy protestleriň şäherine ortaýatyň ozak günne gorna demonstrasiýa geçirmäge sinenşen bir näçe adamy polisiýa tutdy. Navalny soňky salymda adamlary Moskwa şäheriniň merkezinden daşarda ruhsat edilen ýerde dälle Tverskaya köçetine protest geçirmäge çağırandan soňra Moskwanyň polisiýasy bu köçede protest geçirmek baradaky planlar hakda duýduruş berdi. Korrupsiýa Göreş alyp barýan we ortaýatyň iň tanymal opozisiýon lideri bolan Navalny köpçülikleýin protestler bilen özüniň 2018-nji ýylda geçek prezident saýlawlary baradaky kampaniýasyny güýçlendirmek isleýär. Ýöne prezident Vladimir Putiniň hökümetiniň onuň saýlawa kandidat bolup gatnaşmagyna ýol berjektigi belli däl. OEVD info saýty Blagoveshchensk şäherine azyndan 4 adamyň şol sanyna ruhsat edilmedik protestleri gurnanyň da tutulandygyny habar berdi. Yerli mediada bildirilmegine göre Vladivostok'ta bir näçe ýüz adam protest geçirenine polisiýanyň protestçiler bilen çaknaşyp sany näbelli adamlary tutandygy aýdylýar. Severiň Novosibirsk şäherine şeýlem Kazakystan bilen serýeteş Altay ülkesiniň merkezi Barnaulda ençeme adam protest geçirdi. Protestler beýleki şäherlerde şol sanyna Tatarstana, Kazanda da geçdi. Moskwada şäher häkimetleri şäheriň merkezinden daşarda demonstrasiýa geçirilmegine ruhsat edipdiler. Ýöne Navalny 11-nji ýylyna giýişlik demonstrasiýany esasy köçe bolan Tverskaya geçirendigini aýtdy. Ol videoda tarapdarlaryny parahatçylykly ýürüş geçirmäge we provokasiýalara çekilmelige çağırdy. Navalny demonstrasiýanyň ýerini üýtgedeninden soňra Moskwanyň prokurorlugy Tverskaya köçesine ruhsatsız üýüş bilen geçirmäge edilen her bir synanşyk bir kanun bolar we kanun goraýjy organlar tertip düzgüni saklamak üçin gerekli çäreleri görmäge mejbur bolarlar diýip duýduruş berdi. Planlaşdyrylan ýürüýüşden bir näçe sagat öň çykarylan başga bir beýannamada bolsa, Moskwanyň polisiýasy protestçiler tarapyndan bolan her bir öjükdiriji işe umumy tertip düzgüne salynan howp diýip karalar we şol wada togtatylar diýär. Kremlin sözçüsi Dmitri Peskov mesele şäher häkimetleriniň meselesi idi. Ol soňra hem provokasiýalardan we bir kanun işlerden saklanmak mühim diýip sözüniň üstüne goşdy. Şäheriň regional hawpsalyk we antikorrupsiýa bölüminiň başlygy Vladimir Chernikowyň Eko Moskwy radiosyna aýtmagyna görä, adamlaryň Tverskaya köçesine gedelenç etmegine ýol beriler, ýöne plakat götermäge ýa şygar berip gyýryşmaga ruhsat edilmez. Eger biri siyasi plakatlar bilen peýda bolsa, ýa şygar berip gyýrsa, onuň polisiýanyň potensial müşterisi boljakdygy şüphesiz. Eger de biri parahatçylykly gedelenç edip orsiýet gününi bellemäge gelen köplük bilen raýdaşlyk görkezse, onda äli zat asuda we oňat bolar diýip Chernikow aýtdy. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.